İsa Yerihonun içinden geçip barýardy. Ol yerde Zakkay adlı bir bay adam vardı. Ol salgıçylaryň başlygydy. Zakkay İsa'nın kimdigini görmek isledi. Emma onun boyu kıyıska bolan soň mahalleden yana onu görüp bilmedi. Şeýlelikde onu görjek bolup, öňe ılgap bir incir agajynyň üstüne çykdy. Sebäbi İsa şol ýoldan gelýärdi. İsa ol yere gelenne ýokary seredip oňa: "Zakkay, tiz aşak düş. Bugün men seniň öýüňde galmaly" diýdi. Ol hem dessine aşak düşüp onu şatlyk bilen kabul etdi. Halk muny görüp bir günäkäriň öýüne mihman boldy diýişip hüngürdemäge başlady. Zakkay bolsa yerinden turup rep İsa: "Ey agam, inni men baýlamyň ýarysyny garyplara berjek. Kimiň zadyny nähak alan bolsam 4 esse edip gaýtaryp berjekdirin" diýdi. İsa oňa: "Bugün bu öý halas boldy. Sebäbi bu adam hem Ibrahimyň hakyky neslidir. İnsan ogly ýitenleri agtarmaga we halas etmäge gelenler" diýdi. Bu zatlary diňläp durkalar İsa bir tymsal bilen sözüniň üstüne ýetirdi. Sebäbi ol Ýerusalemiň golaýyndy. Halk hem Hudaýyň şalygy basym görner diýip oýlaýardy. İsa şonuň üçin şeýle diýdi: "Bir begzada şalyk sürmäge ygtyýarlyk almak üçin bir uzak ýurda ýola rowana bolýar. Ol hyzmatkärlerinden onusyny ýanyna çagyryp olara: Men gelýänçem şu puly işlediň diýip her sene bir horjun pul berýär. Begzadanyň halky onu ýigrenýän eken. Olar: Bu adamyň biziň üstümizden şalyk sürmegini islemeýäris diýip onuň ýyzyndan ýylçyları berýärler. Emma muňa garamazdan ol ygtyýarlyk alyp ýyzyna dolanýar. Soňra ol pul beren hyzmatkärlerini ýanyna çagyryp kimiň näme gazananyny bilmek isleýär. Birincisi gelip: "Hojaýyn, seniň bir horjun puluň 10 horjun pul gazandy" diýär. Oňa: "Berekella, ýaşy hyzmatkär. Az zatda sadyk bolanyň üçin 10 şähere häkim bol" diýär. Ikincisi gelip: "Hojaýyn, seniň bir horjun puluň 5 horjun pul gazandy" diýär. Hojaýyny oňa hem: "Sen hem 5 şähere häkim bol" diýär. Onsoň üçünji hyzmatkäri gelip: "Hojaýyn, ine, seniň bir horjun puluň. Men onu bir uly ýaglyga düýüp sakladym. Men senden gorkdum. Sebäbi sen gaty özdiýenli adam. Sen goýmadyk ýeriňden alýarsyň, ekmedik ýeriňden orýarsyň" diýär. Hojaýyny oňa: "Ey erwet hyzmatkär, seni öz agdyňdan çykan sözler bilen höküm ederin. Asyl sen meniň özdiýenli adamdygymy, goýmadygymy alýanymy, ekmedigimi orýanymy bilýärmidiň? Onu näme üçin pulumy işletmäge bermediň? Men gelenimne onu peýdasy bilen alardym" diýär. Onsoň hojaýyn ol ýerde duranlara: "Onuň elinden pulu alyň da 10 horjunla beriň" diýär. Olar oňa: "Hojaýyn, onuň özüne öňem 10 horjun pul bar ahyry" diýärler. Ol: "Men size diýärin, kimne bar bolsa oňa berler, kimne ýok bolsa onuň elinäki hem alnar. Üslerinden paçalyk etmemi islemeýän duşmanlarymy bolsa şu ýere getiriňle gözümiň alnyna öldüriň" diýip jogap berýär. İsa bulary aýdyp bolan soň ýoluny dowam ettirip Ýerusaleme tarap ugrady. Ol Zeytun dagynyň etegindäki Beytfajy bilen Beytaniýa golaýlaryna 2 şägirdini ýollap olara: "Öňüňizdäki oba baryň. Oba giren ýeriňizde daňylygy duran bir taýhar taparsyňyz.
Onun üstüne şu wagta çen hiç kim münennärler. Onu çödüňne bäri alyp geliň. Eger biri sizden näme üçin onu çödýärsiňiz diýip sorasa, oňa bu taýhar Rebbe gerek diýin, diýdi. Ýolananlar gidip barny onuň aýdyşy ýaly tapdylar. Taýhary çödüp durqalar onuň eýeleri. Taýhary näme üçin çödýärsiňiz diýip soradylar. Olar hem bu taýhar Rebbe gerek diýdiler. Taýhary İsa'nın ýanyna getirip üstüne donlaryny atdylar da İsa'ny oňa mündirdiler. Ol gidip barýarka adamlar donlaryny ýola düşeýärdiler. İsa Zeytun dağından aşağı inen ýola golaýlanyna şägirtleriň hemmesi gören ähli gudratlaryna şatlanyp, batly sesleri bilen Hudaýy şöhratlandyrmaga başladylar. Olar: Rebbiň adyndan paça alkyş bolsun. Göklerde parahatlyk, iň belentlikde şan şöhrat bolsun diýerdiler. Mähelläniň arasyndan käbir fariseýler İsa: "Mugallim, şägirtleriňiň agzyny ýumdur" diýdiler. Emma ol: "Siz aýdýaryn, olar dymsa daşlar gıýgyrşar" diýdi. İsa Ýerusalime golaýlanyna onu görüp ağlady. Ol şeýle diýdi: "Wah, käşke sen bugün özüňe nämäniň parahatlyk getirjekdigini bilsediň. Emma bu entek senin gözlerinden gizleyin. Senin başına şeýle bir günler geler. Düşmanlaryň daş töwereňe garymlar gazyp seni gabarlar. Her ýandan gasyp gowrarlar. Olar seni weýran edip, senin içindäki çağalary gyryp taşlarlar. Senne daş üstüne daş goýmazlar. Sebäbi sen Hudaýyň sana gelen pursadyny saýgarmadyň." Onsoň İsa ibadathananyň howlusyna girip, ol ýerdäki satyjylary kowmaga başlady. İsa olara: "Meniň öýüm ibadat öýü bolar" diýip ýazylgydyr. Emma siz muny garakçylaryň sürenine öwrüpsiňiz, diýdi. Ol her gün ibadathananyň howlusyna sapak berýärdi. Ýolbaşy ruhanlar, Tewrat mugallimlary we halkyň baş tutanlary bolsa, onu öldürmegiň küýnediler. Emma munyň ýoluny tapyp bilmeýärdiler. Sebäbi ähli halk onu uly ünüs bilen dinleýärdi.